إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tahqiq ol tor adamları ki Xudaya ve enbiyalara iman getiripdiler. Ve ol tor adamları ki Yahudi bolupdilar ve Nesrani bolupdilar ve Sabiin bolupdilar. Şolardan her kim Xudaya ve kıyamet gününe iman getirseler ve salih emelleri kesbettiler, pes şolar için özlerinin Perverdigarının yanına ulu sogap bardır. Ve şolar için korku ve kaygı ve gam yoktur. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey Beni İsrail! Siz yad edin, sizin atalarınızdan ahd-i mithaq alan vaxtımızını ve dağı götürüp şolun üstüne kaldırdım ve aytdım. Menin size beren kitabımı ciddi tutun ve şona muvazıp bolun ve şonda bar hükümlara amel edin. Şayet siz şon vesilesi bilen günah işlerden saklanıp ba takva bulursunuz. ثُمَّ تَوَلَّيْتُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ. Ondan soň ahdinize wafa etmekden yüze vurup dändiniz. Pes eger Hudaýyň fazl we rahmeti size şamil bolmasady, onda helak bolguwjylaryň jumlasinden bolup helak bolardyňyz. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Ey Beni İsrail! Tahqiq siz bilýäňiz, sizin atalarınız şemme gününde özlerine tayin edilen hatta hudutdan tejawüz edenlerini. Pes biz şolara aýtdyk, haru zelil bolan halyňyzda maymun bolun diýdik. Pes maymun bolup aýlandylar. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Pes şu tariqa azabı şoların zamanında bar cemaatlara ve şolardan sonraki cemaatlara ibret aylandırdım. Ve muttaqiler için vaaz ve nasihat aylandırdım. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Ey Beni İsrail! Siz yad edin, Hazreti Musa'nın sizin atalarınıza aydan vaxtını Allah Tebarek ve Teala size emretdiye bir sığırı öldürmek bilen. Qawmlara aýtdylar, "Aya sen bizi masxara etdiýäňmi?" diýip. Musa aýtdy, "Men Hudadan pena istýär, jahillerin we nadanlaryň jumlasinden bolmakdan." قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا مَا هِيَ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَّا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ عَوَانٌ بَيْنَ ذَلِكَ فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ. Qawmlara aýtdy, "Ey Musa, sen Hudaga doga et, bize şol sığırny beýan etsin. Ne ýaşly sığır bolmaly?" diýip. Musa aýtdy, "Allah Tebarek we Taala aýtýar, şol sığır ýaşuly garry sığır da däl we ýaş kiçi de däl, orta ýaşly sığyrdyr. Pes
özüňize edilen emriňizi berja edin. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Musa'nın gowmlary aýtdylar: "Ey Musa, sen Hudaýyňa dua et. Şol tygyryň rengi näme? Bize beýan etsin." Hazreti Musa aýtdy: "Allah tebarek we taala aýtýar: Şol tygyr goýy sary, gözlänleri täçjübe goýýan sygyrdyr."